Birnäçe nefer geldi diýip Pygamber aleyhisselamyň hanwadasynyň ýanyna. Otam Pygamber aleyhisselamyň ybadatyndan soradylar diýýär. Pygamber näme ybadat etýär? Onda şu form namaz okaýar, şu form araza tutýar, şu form zikr etýär, şu form tilawat etýär. Pygamber etýän ybadatyny aýtdylar diýýär. Bu üç nefer sahaba, o bular pygamber. O pygamber da Allah Taala Awwal-ahyr günälerini bagyşlady diýip Kuranda Sure Fetiň özünde elam edipdir. We bizki günäkär, biziň ybadatymyz mundan-da güýçli bolmaly bolýar. Şeý diýip-de näme etdi diýýär? Her gaýsy bir äht etdi diýýär. Onda biri diýip diýýär, men-ä mundan beýläk fe usalli leýl abada. Men hemişe gije namaz okajak. Gije mundan beýläk maňa ýatmak ýok. O biri diýip diýýär, ene sumud dahr we la aftir. Men hemişe araza tutjak. Öwrüläp agzym açjakýa. O birde diýipdi, men mundan beýläk zenana jamatyň atan ýanyna barjakýa, öwrüläp men öýlenjekýa diýipdi. Ohm Pygamber aleyhisselam habarly bolýar bulardan. Ohm olar çagyrypdyr. Siz şeý diýdiňizmi? Şeý diýdiňizmi? Şeý diýdiňizmi? Hawa. Onda ama wallahi inni la akhşakum lillahi we atqakum lahu. Gabatdan gulak asyň ki men siziň hemmejäňizden beter Allahdan beterräk gorkýan we hemmejäňizden beter men Allahdan Allaha men beter takwa diýipdi. Ýöne men arada tutýan, agzymda açýan, Namaz okaýan, uklaýandam we zenanalar-da men jübtleýän özüme diýip diýe. Yzynda bir elam etdi diýe we-de şu gürrüň. Femen ragibe an sünneti feleýse minni. Her kim meniň sünnetimden ýüz öwürse, şo meň ummatymdan däl diýipdir Hudaý hakka. Otam şuny iki gözüň öňünde goýmaly. Zendigide biz iki zadyň arasynda kime görä boljak sen? Her lähze zendigimiz şeýle. Halka görä boljakmyň, Halyka görä, ile görä boljakmyň, dine görä musulman dogan, dini tutmaly ki Allanyň ryzaýatyşynda, Halygyň razylygyny tutmaly her bir zatda. Sahabalar dini musulman dogan şu form düşündiripdir. Ondan soň wada nagadar sogap bar, şu günki gün ummatyň arasynda nagadar fesat. Gözleýän ýeriň güne. We meni sen ştada bir üýşüpdiris, aýallar ol öýde, ol öýde. Her gaýsymyz Alla ýakynlajak bolup başymyza gaý. Şu wagt Pygamber sallallahu sünnetlerine gaýym durmaklyk her bir muradynda. Her bir muradynda men temesseke bi sünneti inde fesad ummeti felehu ecru şehit diýipdir. Her kimiki meniň ummatym fesada çekilen wagty şu wagt şu. Meniň sünnetlerime gaýym dursa, şoňa näme boljak? Şehidiň sogaby diýipdir Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem. O zaman şu taýdan şuň hakynda bar ahim, eli ýak çermemeli. Gaýym durmaly inşallah. O sahabalar ne yapalım düşündipdirler. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sünnete ters Peygamber ters durdun yani o biz bedbaht boldy diýip düşündipdirler. Emma biz şoja düşünemiz akşam. Biz gaýgysyz. Şol günä etip günä etip haçan dogrulanmasy, haçan öljegimizi ýadymyza şöyle. Peygamber aleyhisselam Medine'de aýlanyp diýär. Adam birini görüpdir, öý bejeripdir. Gümmetjigi bar, owadanlap başga öýlere görä geňräk öý. Bu kimiňki bu diýip diýýär. Ondan sonra falanyňky. Şeýlemi? Pygamber keplemedi diýýär. Soram Pygamber öýüne barýar. Öz mejlisinde oty. Ýaňky sahaba da pygamber muň öýünden iradalandan habary ýok. Gelipdir, Esselamu aleyke ya Resulallah. Pygamber adaty şu diýýär. Bir salam berende öwden Eger şony söýmese, pyýasa beýlek dolanarmyş şükürler. Pyýasa beýlek dolanar diýýär. O sahaba geň galdy. Resulullah'a salam bolanak. Näme bolduka? On beýlek eşitmäpdirmi näme? Beýlek elen diýýär. Esselamu aleyke ya Resulallah. Pyýasa gördi ýaňky adam, ýene beýlek öwrüldi diýýär. On sahabadan sorady diýýär. Näme bi? Pyýasa ýüzi gözi başa forum. Salam berende alanak. Näme bolduka? Men näme etdimka? Oňa olara diýdiler diýýä, sahabalar, Şo bir gümmetjik salypdyrsyňmy näme, öýjagaz? Başga öýlere parhlyrak, bergikärräk, üýtgeşigräk, gerekýä ýerine harç edip, hawa, Pygamber sallam şony görüp, şony irad aldy. Şeýlemi, hawa, derrew çykyp gitdi diýýär. We baryp, şo ýeri, öýi bar, ýer bilen tekiz etdi diýýär. Äslen gelip biri sorasa, ştada öý barmy? Hiç kim kabul etjek ştada öý barlygyny. Ýer bilen tekiz etdi diýýär. Soňam bir wagt Pygamber sallam geldi diýýär, Medinäsine aýlanyp ýaka, şu öýden habar alypdyr, näme boldy şule ýa Resulallah, şo gün sen geldiň-a? Seň ýanyňa geldi, salam berip geldi, sen almadyň. Şonda seň narat bolanyňy aýtdyk, şonda gelip ýykan bolmaly. Pygamber sallam şonda şuny aýtdy diýýär ki, her bir öý ynsana azap diýipdi. Meger ol bir emaraty, ol bir öý, ol bir jaý ki, şol mejburiýet derekli salynýar. Bir zaruret derekli, şo bolmasa ýaşap boljak ýa musulman dogan. Seýit Tirmizide biz okydyk, men geň galyp, eý Hudaý, bu näme diýýär diýip ýazyp goýdum. Pygamber sallam aýdypdyr, gerek bolup duran jaýyňy salsaň, gerek gerek diýen bar ahym, depäňe ýagyn ýagyp dur, ýaşap boljak ýa. Şu gerek bolup duran jaýyňy salsaň, Şuň sogaby-da ýok, günäsi ýok diýipdir musulman. Sogaby bolmaly şuň. Onam şu taýdan wada şu günki edilýän harçlardan seňgüsine seň, perdesine perde, namasyna nama, şu harçlardan Allah Resul razy diýär musulman dogan. Öý sal, giň sal. Muşkil ýok, gereň mahi. Sade giý ýöne. Milyon milyon şu perde harç etýärler. Näme? Nägadar garyp ba. Nägadar hor gezip duran oglanlar ba. Öý salyp öýüni çykarman ýerler ba. Ol aýdan ol aýa ejara hem bermän ýörerler bar. Baba şu mal amanat mal la şy. Şuny Allah bermändir halan ýeriňe sarp etmeklige. Meň malym bar, ygtyýarym bar. Sen her iştiba edip aýtýaň, malyň ygtyýaryň ýok seň. Allah Resul belli edipdir, näparyň öý salmaly, näparyň jaý salmaly, näme harç etmeli, näme harç etmeli däl. Malyň barmy? Allah ber diýýär. Kime bermeli? Wa atidal qurba hakkahu. Öz ýakyn gardaşyňa ber. Wel miskine miskin, we ibnes sebil musafir bolup gelen, beýläk-şeýläk sefere gitjek Allahyň ýoluna, gerek ýerine harç et diýipdir Allah Taala. We la tubezzir tebzira, israf etme diýýär Allah Taala. Israf eden näme bolýar? Innel mubezzirine kanu ihwaneş şeýatin. Israf etýänler şeýtanyň doganlary diýipdir Allah Taala. Onam şu harçlardan Allah razy eder. Awal edipdirismi? Istigfar etmeli kalben ýaly bilmän edipdir. Emma mundan beýläk ähd etmeli şu bihut harçlar etmeli däl. Aýlansa bolýar-da näme? Alan epir kitmeli şu şeýle. Şagala şam bolmaň, baryňmy ber öňden ber. Pygamber aýtýar-da, ýetbegul meýte salatatun. Bir adam ölende şoň yzyna üç zat yzyna düşüp gitýär diýipdir. Feýerji'u isnan we ýebqa wahidun. Iki zat yzyna bolup gaýtýar, biri galýar. Feýerji'u ehluhu we maluhu. Oglan uşagy öwrüljek yzyna, mally yzyna öwrüljek. We ýebqa amaluhu, amaly galjak. We selam. Galan hemmesi yzda dawa. Sen şony bejerjek bolup namazdan galypdyrsyň, namaz jemaatdan galypdyrsyň, Kuran okymadan galypdyrsyň. Dogan gardaşyň gözlemeden galypdyrsyň. Ertir kyýamat güni şu hemsaýaňky aç oturýar, şu ertir kyýamat güni sorajak. Onsoň şu taýdan marahim her bir zatda Kurana, sünnete görä amal etmeklik musulman dogan. Sahaba.